Öz çäginde COVID-19'un ýeki hadisasyny da hasaba almadyk Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäherinde lukmanlar koronawirusyň nowatdaky tolkunyna aladaly garaşýarlar. Şeýle-de Aşgabatly lukmanlar wirusyň täze tolkununda ýurdun öňünde medisina işgärleriniň ýetmezçiliginiň keserip durjakdygyny duýdurýarlar. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy 25 oktýabrda paýtagtdan habar berdi. Häzirki wagtda wirus bilen keselleýänleriň sany köp bolmasa-da bir neme azalýar. Ýöne muňa garamazdan şäheriň ýokunç keselleri hastahanasy näsaglardan doly. Kimdir biri sagalýar, köp adam ölýär. Lukmanlar gyş paslynyň gelmegi bilen virus näsaglarynyň gaýtadan köpelmegine we onuň täze tolkununa alada bilen garaşýarlar diýip efirde atlandyrylmasyzlygyna soran bir lukman 25 oktýabrda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Türkmenistanyň hökümeti pandemiýanyň başyndan bäri koronawirusyň ne geçen ýylyň tomsunda bolan birinji, ne gyşdaky ikinji we ne de bu ýylyň tomsunda bolan üçüncü tolkunyny resmi taýdan ikrar etdi. Ýöne Adatlyk ýurtdaky virus wakalary barada iýdigderli habar berip gelýär. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan Aşgabatly lukmanlaryň bir näçesi virusyň täze tolkununda ýurdun saglyk puwdagynyň medisina işgärleriniň ýetmezçiligi bilen ýüzbe-ýüz boljakdygyny hem duýdurýar. Virusyň mundan odolky tolkunlarynda medisina işgärleriniň aýlyklary we olaryň artykmaç işlän sagatlar üçin tölegler kadaly tölenmedi. Häzir olaryň köpüsi işden çykdy ýa-da çykmagyny dowam etdirýär diýip Lukman aýtdy. Türkmen hökümeti COVID-19 ýokunjunyň ýaýramagynyň öňüni almagyň çäginde raýatlaryň saglygyny berkitmäge we goramaga gatnaşýan medisina işgärleriniň aýlyk zähmet haklaryna 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap goşmaça 15% hak tölemek wadasyny beripdi. Ýöne medisina işgärleri resmiýetiň wadasynda tapylmaýandygyny ýylyň dowamynda ençeme gedek habar berdiler. Şeýle dolar hassahanalarda 14 günläp karantina girip işleyen saglyk işgärlerine döwlet tarapyndan hiç ýyly kömek berilmeýändigine, olaryň öz hasaplaryna naharlanmaly bolýandygyny hem aýdypdylar. Galy berse de ýurdun dürli künjegindäki saglyk işgärleriniň aýlyklarynyň adatdakysyndan has az berilmegi bilen bagly hem habarçylarymyz bir näçe gedek habar berdiler. Aşgabatly Lukmanyň sözlerine görä, häzirki wagtda köp medisina işgäri pandemiýa sebäpli ýatyrylan halkara uçur gatnawlary gaýtadan dikeldilse başga ýurtlara göçüp gitmegi planlaşdyrýar. Muňa aýlyklaryň öz wagtynda dolu berilmezligi, ýurtdaky ykdysady kynçylyklar, gytçylyk we gymmatçylyk şeýle-de ýaşaýyş durmuş şertleriniň barha kynlaşmagy sebäp bolýar. Galy berse de Aşgabatly Lukman awgust we sentýabr aýlarynda virus ýokuşanlaryň sanynyň has ýokary derejä ýetendigini aýdyp, munyň sebäplerini koronavirus ýokuşan medisina işgärlerini saglyk ýagdaýy sebäpli iş ruhsatynyň berilmezligi bilen baglanşdyrdy. Virus ýokuşan medisina işgärlerine gidin işläň ýa-da işden çykyň diýdiler. Olaryň köpüsi eklenç çeşmesini ýitirmekden gorkup syrkaw halda işledi we şeýdip aradan çykdy. Şol bir wagtyň özünde olar başgalara da virus ýokuşdurdylar diýip Lukman belledi. Adatlyk baýdylan ýagdaýlar barada ýurdun saglygy goraýyş we derman senaty ministrliginden şeýle-de döwlet arasaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy göreşmek gullugyndan goşmaça maglumat ýa-da kommentariýa alyp bilmedi. Bellesek Türkmenistanda koronawirusyň gyş tolkununa diňe Aşgabatda däl eýse Lewap welaýatynda hem aladaly taýýarlanylýar. Lewapda COVID-19-nyň gyşky tolkununa taýýarlyk görmek maslahatlaşylýar. Ýöne oňa nädip taýýarlanylmalydygy baradaky soragy çözüp bilýän ýok, serişde de ýok diýip Yerli Çeşme 22 oktýabrda Adatlyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmen hökümeti maska rejimi, hereket çäklendirmeleri, petiklemeler ýaly dürli karantin düzgünlerini güýje giritse de ýurdun çäginde koronawirusyň bardygyny tutan yerlilik bilen inkar edýär. Özbekistanda Şavkat Mirziýoýewiň gaýtadan saýlanmagy bilen tamamlanan prezidentlik saýlawlary Türkmenistanlylar tarapyndan lapykeşlik bilen kabul edildi. 24 oktýabrda geçirilen saýlawlarda Mirziýoýewiň sesleriň 80%-den gowragy almagy başaranlygy eglan edildi. Goňşy ýurt bilen serhetleşýän Lewap welaýatyndaky habarçylarymyz yerli ilatyň özbek saýlawlaryna garaýşlary barada habar berýär. Türkmenistanyň ýaşaýjylary Özbekistandaky saýlawlarda häzirki prezident 80%-den gowrak ses alyp ýeňiji eglan edilen soň Özbekistanyň syýasy özgörüşine bildiren umytlaryny elden berip lapykeş boldular diýip habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä yerli ilat Özbekistandaky syýasy dolandyrşyň Türkmenistanyň uly bir tapawutlanmaýandygyny bilseler de goňşy ýurtdaky prosesler umyt bilen garapdyr.
Şavkat Mirziyoyewiň hem Berdimuhammedow, Rahmon we Lukashenko ýaly awtoritar gyda prezidentleriniň ýolunu taýlandygyny bilýäris. Emma ol hiç bolmanda 60% ses toplady diýilip, demokratik pozisiýasyny dünýä görkezür diýip umyd edilipdi. Diýip yerli ýaşaýjy gurrun berýär. Türkmenabadyň we Farap etrawynyň ýaşaýjylary bilen söhbetdeş bolan habarçymyz ýetatan milleti özbek yerli raýatlaryň Özbekistandaky ýagdaýlara üns bilen sin edýänligini gurrun berýär. Onuň sözlerine görä Şavkat Mirziyoyewiň häkimet başyna gelen ilkinji ýyllary bilen deňeşdirilende onuň Liwaply özbekleriň arasyndaky meşhurlygy şu gün esli azalypdyr. 2016-njy ýylda Özbekistanda prezidentlik wezipesini eýren Şavkat Mirziyoyew reformaçy çykyşlary bilen tanaldy. Yerli ýaşaýjylaryň ençemesi azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde özbek liderine bolan hormatlarynyň artýanlygyny aýdyp Mirziyoyewiň bitirýän işleri we öz halkyna berýän wadalary bilen telewizion kanallary arkaly gaýbana tanışýandyklaryny habar berdi. Ýene bir habarçymyzyň bellemegine görä şonda Özbekistanda Mirziyoyewiň häkimet başyna gelmeginden soň ykdysadyýetiň janlanmagy, hususy telekeçiligiň we guruluşynyň artmagy, kiçik hem orta biznesin hereketlenmegi goňşy Türkmenistanyň serhet ýaka ilatyna hem öz täsirini ýetiripdir we gazanç mümkinçiliklerini döredipdir. Habarçymyz koronavirus çäklendirmelerine we serhetleriň ýapylmagyny çenli türkmen raýatlarynyň Özbekistana gidip işlänligini, ol ýerden ýurduna puly berip duranlygyny, azyk we beýleki harytlary ýygyderli getirenligini aýdýar. Özbekistandaky ykdysady ösüş Türkmenistana hem şonda täsir ýetirdi diýip habarçymyz belliýär. Liwapdaky habarçylarymyzyň 26-njy oktýabrda habar bermegine görä häzirki wagtda yerli özbekleriň Mirziyoyewiň goňşy Özbekistany özgürüşe eltmegine umydynyň azalandygyny belliýär. Onuň sözlerine görä Liwaplylar Özbekistanda internetiň petiklenmegi, prezidentiň maşgalasynyň korrupsiýa baş goşmagy we baýamagy, şeýle hem halkyň durmuş derejesiniň yaramazlaşmagy ýaly problemalary agzap geçipdir. Şol bir wagtda Özbekistan bilen serhetleşýän türkmen welaýatlarynyň ýaşaýjylary goňşy ýurda gazanç üçin gitmek umydyndan doly el çekmeýärler. Köpçülük serhetleriň açylmagyna garaşýar. Türkmenistanyň we Özbekistanyň arasyndaky syýasy we ykdysady gatnaşyklar soňky ýyllarda esli gowulaşypdy. Prezidentler soňky ýyllarda ençime ýa-da duşypdy we iki taraplaryň gatnaşyklaryň göz görtele ösýänligini eglan edipdi. Emma Türkmenistanda ýaşaýan özbekleriň problemalary resmi taýdan gozgalmady. Türkmenistanyň Daşowuz we Liwap vilayetlerinde ýaşaýan etniki özbekler pasport almakdaky kynçylyklar, işe ýerleşmekde duş bolýan meseleler, şeýle özbek dilinde bilim berýän mektepleriň we metbuatyň ýokdugy bilen bagly problemalara uzak wagtlap duçar bolýarlar. Özbek tarapynyň beren resmi maglumatyna görä Özbekistanda 200 000-den gowrak etniki türkmen ýaşaýar. Türkmenistanda ýaşaýan etniki türkmenleriň sany resmi derejede elan edilmeýär. Liwap vilayatynyň Farap etrawynda mektep okuwçylary paýta ýygyna köpçülükleýin çekilip başlandy. Türkmenistanyň Gündöwer vilayatynyň häkimetleri geçen ýyllardan tapawutlykda bu ýyl okuwçylardan paýta ýygyna öz islegi bilen gatnaşýandygy barada dilhata alýarlar. Bu maglumatlar Liwapda paýta ýygma üçin ýygymçy tapdyrmaýandygy baradaky habarlardan tas bir hepde soňa gabat gelýär. Adatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysynyň maglumatyna görä paýta ýygymna 5-nji synpdan ýokary synp mektep okuwçylary çekilýär. Olardan gündelik paýta planyny ýerine ýetirmek ýagny günde 25 kilogram paýta ýygmak talap edilýär. Häzir Farabyň 8, 11, 15, 18 we 26-njy orta mektepleriniň okuwçylary Kraç, Niýazow, Berden, Jendi ýaly daýhan birleşiklerindäki paýta meýdanlarynda paýta ýygýarlar. Olaryň ýany bilen mektep mugallimleri hem paýta ýygymyna çekilýär. Diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran ýerli mugallimleriň biri 26-njy oktýabrda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Türkmenistanyň kanunçylygy mejburi zähmeti we çaga zähmetini gadagan edýär. Ýöne azatlygyň garaşsyz neşirleriň maglumatlaryna we adam hukuklaryny gowrap çykyş edýän halkara guramalarynyň hasabatlaryna görä, iş ýüzünde türkmen häkimetleri paýta önümçiliginde ýyllar boyu çaga zähmetinden ýa-da mejburi zähmetden peýdalanıp gelýärler. Türkmen häkimetleri paýta önümçiligindäki mejburi zähmeti resmi taýdan boyun almaýar we bu barada çap edilen hasabatlary hemde maglumatlara reaksiýa bildirmeýär. Döwlet eýçiligindäki köpçülükleýin habar beriş serişdeleri ýurtda paýta hasylynyň esasan kombaynlar bilen ýygnalýandygyny, el güýjüniň bolsa ýokary ruhy welentlik bilen meýletin ýagdaýda ýygym işlerine goşýandygyny öňe sürýär. Farabyň häkimetleri bu ýyl özlerini mejburi we çaga zähmetinden
peýdalanmak baradaky aýplamalardan belli bir derejede gorama finansiýana meňdeýär. Mektep ýolbaşçylary geçen ýyllardakydan tapawutlykda bu ýyl okuwçylardan paýta ýygymyna öz üslegi bilen gatnaşýandygy barada dilhata aldylar. Çağlardan alınan dilhatynda olara men ýygymy öwrenmek maksady bilen öz üslegim bilen paýta ýygymyna gatnaşýardym diýip ýazdyrdylar diýip muallim belledi. Azatlyk baýdylanlar barada Lebap vilayet, Farab etrap häkimlikleri we bilim müdirlikleri bilen telefon arkaly habarlaşyp goşmaça maglumat we kommentariýa almagy synançdy. Ýöne redaksiýamyzyň 26 oktýabrda 13-17:00 aralygynda eden ýygyderli synançygy netije bermedi. Bellesek Lebapda mektep okuwçylarynyň paýta ýygymyna köpçüliklerin çekilip başlanandygy baradaky maglumatlar Sewitde paýta ýygyma üçin ýygymçy tapdyrmaýandygy hakdaky habarlardan tasbir hepde soňa gabat geldi. Indi paýta ýygma adam ýok. Sanyjy büdjet işgäri ýygaýmasa, olaryň sany ujypsyz ilatyň 10%-ne ýetmeýär. İşsizler bolsa eklenç üçin köpräk gazanjyň gözleginde. Eger bu gidişine gitse goçany hiç kim yetişdirmez diýip adatlyk bilen gepleşen Lebaply Çeşme 20 oktýabrda beren maglumatynda aýtdy. Onun sözlerine göre öň paýta meýdanlarynda işlemäge zar bolan günlükçi işçiler häzir köplenç hususy hojalyklarda gök önüm we miwe ýygnamak işlerinde zähmet çekýärler. Paýta meýdanlarynda işleýänleriň azalmagyna ýygymçylara berilýän zähmet hakynyň ören ujypsyzlygy sebäp bolýar. Ýygymçynyň bir günkü zähmet haky 15 manatdan aşmaýar. Şol bir wagtda hususy hojalyklarda gök önüm, miwe ýygmak işlerine gatnaşan adamlaryň gündelik zähmet haky 45 manada ýetýär. Soňky ýyllarda türkmen häkimetleri paýta ýygymyna büdjet işgärlerini, goşun gullukçylaryny we okuwçylary mejburi gatnaşdyran bolsa, şu ýylyň awgustundan dürli administrativ biýdüzgünçilikler üçin saklanan adamlary, şol sanda arakhorlary, ten sewdasyny edýänleri, aliment bergisi bolan raýatlary we maska rejimini bozanlary hem çekip başlady. Şu ýyl Türkmenistan boýunça 620 000 hektar meýdana gowy çekildi we 1 250 000 tonna paýta hasylyny ýygnamak gözüňünde tutulýar.